Orup ýörkäm ýorunja, Byt-byt edip bedene, Galyberdi birinjä. Görsem edil öňümde, Höwürtge duran eken. Höwürtgede üç sany, Ýumurtga duran eken. Bozdum şol gün bedenäň, Bar umydyn, şatlygyn. Şonda bildim ýamanlyk, Etmegiň aňsatlygyn. Başga bir gün şol ýerden Orup ýörkäm ýorunja Geldi meniň ýanyma Iki sany garynja Aňyr ýüzden gyş üçin Daşamakçy däne biz Ýöne alaç tapamzok Çeşmeden geçmäge biz Çeşmä goýdum çybyjyk Görüň onuň şatlygyn Şonda bildim ýagşylyk Etmegiň aňsatlygyn. Unutdym garynjalaň hoşal bolup galyşyn, Ýöne undup bilemok bedeniniň nalyşyn.